16-njy iýulda Aşgabatyň 10-njy etrapçasyndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň birinde gaz partlamasy boldy we binanyň ýokary gatyndaky otoglaryň käbiri bölekleýin opuruldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary bilen bir hatarda Türkmenistan barada habar berýän garaşsyz web-saytlar we Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan Türkmen portal neşri habar berýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň iýeren suratlarynda partlamanyň 4 gatly ýaşaýyş jaýynyň 4-nji gatynda bolandygyny we onuň başga adından 3 kwartira ziyan ýetirip, käbir otoglaryň diwarlaryny bölekleýin opurandygyny görse bolýar. Şeýle-de suratlarda partlamanyň bolan ýerinde döwlet idaralaryndan gelen işärleriň ençemesiniň iş alyp barýandygy hem görünýär. Binanyň girilgesi 1-nji gata çenli bölekleýin opuruldy. Jaýyň beton bölekleriniň arasynda 8 adamy gözlediler. Ähli adamlar çykardylar. Bedenindäki ýanyklar sebäpli bir gyzjagaz aradan çykdy diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 17-nji iýulda gurrun berdi. Azatlyk radiosyna adam ýetkisiniň bolandygy baradaky habary resmi çeşmelere tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu waka barada Türkmenistanyň döwlet medeniýetinde şolsanda Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň we Türkmenistan Altyn Asyr web-saytlarynda hem maglumat berilmeýär. Ýöne waka barada habar beren Türkmen News neşri öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp, partlamanyň bolan jaýynyň aşagyndaky, ýagny 3-nji gatdaky kwartirada bir çağanyň aradan çykandygyny habar berdi. Şeýle-de neşir Aşgabatyň ýanygy bejerýän saglyk merkezine Gamburtsev maşgalasynyň alınıp barlandygyny, Yuri we Nadejda Judynyň tutuş bedeninde ýanyklaryň bardygyny we olaryň saglyk ýagdaýynyň agyrdygyny aýdýar. Olaryň çağalar bagynda terbiýetçi bolup işleýän kiçi gyzy Ewanyň saglyk ýagdaýynyň gadaldygy aýdylýar diýip neşir belleýär. Ýöne adatça ýurtda bolýan betbagçylyklar ýa-da oňoýsuz wakalar barada o diýen habar çap etmeýän we Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan Türkmen portal neşri gaz partlamasynyň bolandygyny we 7 adamyň yaralanandygyny tasdiklasa-da wakada adam ýetkisiniň bolmandygyny ma'lum etdi. Türkmen telewizionyasy 15-nji ýylda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň dermanlyk ösümlikler barada kitabynyň 11-nji tomuny tamamlandygyny habar berdi. Prezident bu hasardylýyşyň gapdalyndan öz agtygy bilen döredýän täze saz eserini dinlemäge, agtyklary bilen arasy howada gezip etmäge, pişik oýnamagy hem ýetişdi. Bu video Türkmenistanyň soňky ýyllarda eýesiz itleriň we pişikleriň başyndan inen apatyň dowam edýänligi barada habarlaryň fonuny efire berildi. Mundan Berdimuhammedow halkara habar terişdelerini atlary we itler gowurýan, taýçanaklar we güjükler bilen oýnaýan döwlet dostdan hökmüni tanalýardy. Innanyň pişikleri hem gowurýanlygy ma'lum boldy. Azatlygyň habarçysy şu aralykda Aşgabatdaky haýwanlary goraýjylaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Janar goraýjylaryň aýtmaklaryna görä, olar Aşgabatyň häkimi Şah Muhammed Durdulyň şäheri eýesiz haýwanlardan araslamakdaky baş wekiliniň şahsiýetini anyklamagy başardylar. Asly Daşoğul welaýatynyň Goda etrapyndan bolan HB 16-njy maýda günörtan bir näçe adamy ýanyna alyp Aşgabatyň 7-nji mektebiniň golayynda ýaşaýan Janar goraýjynyň kwartirasyna körsä burýar. Olar naçar adama hiç zat düşündirmän onuň eline gannal urup diňe şondan soň goňşularynyň şikaýet edenligini aýdýarlar. Azatlygyň habarçysynyň ýazmagyna görä, häkimiýet wekilleri öýdäki jandarlaryň veterinar kartoçkalarynyň talap edilýän sanjymlarynyň bardygyna garaman kwartiranyň içinde algap haýwanlar tutmagy başlaýarlar. Jannar goraýjy aýalyň öýünde 2 sany maýy we 4 sany hem pişik ýaşaýan eken. Zähreleri ýarlan jandarlar hatda gaçmaga da synanmadylar. Bu operasiýa HB-nyň hut özü ýolbaşçylyk etdi. Jandarlary 69-59 nomerli maşina dykdylar. Bir pişik bolsa asfalt turup göz edip öldürdiler diýip jannar goraýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Mary vilayatynyň döwlet idara karhanalarynyň işgärlerinden öý hojalyk hyzmatları üçin bergetiren ýokdugyny tasdiklatmak talap edilýär. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, bu talap marada bir hepde mundan öň edilipdir. Geçen hepdeniň başynda döwlet idaralarynyň ähli işgärlerini öz öýlerinde gaz, tok we suw üçin tölenligi hakynda kwitansiýalary getirmegi borçly etdiler. Adamlar resmi namalary getirip başladylar. Maňa munyň prokuratura tapşyrmak üçin gerekdigini we onuň talabynyň şeýledigini düşündirdiler diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä, resmi namalaryň tapşyrylmagynyň soň işgärlere aýlyk berilýär.
Döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerinden öý hojuluk hyzmatlary üçin bergesiniň ýokdugyny tasdiklatmak talaban edilýänligini vilayet prokuraturasyndaky Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna tasdiklapdyr. Ol muny töleg etmeýänlere garşy görüş bilen düşündiripdir hem bergili maşgalalaryň barha köpelýänligini belläpdir. Salgyz işgärleri ýangyna garşy edaralary näçe jerime salsalar da pul ýeterlik däl, näçe adam töläp bilen ok tölen bolsalarym ol edaralar ýagny gaz, suw, tok edaralary pullary hökümete geçiren oklar. O ýerlerinde her aýda pul çöpleýän işgärler adamlara kwitansiýa ýazyp berip, hojuluklardan alan pullaryny edara eltmän özlerini alýarlar diýip habarçymyz prokuraturadaky Çeşme salgylanyp habar berdi. Şol burakdyň özünde de ýurdun ýylatyryň ykdysady kynçylyklary bilen ýüzöýüz bolmagy dowam edýär. Aýlyklar, pensiýalar, kömek pullary gejikdirilip berilýär. Plastik kartlara geçirilýän pullaryň naklaşdyrylmagyny bankomatlardaky pul ýetmezçiligi kynlaşdyrýar. Türkmenistanyň beýleki regionlarynda bolşaýaly Mary şäheriniň bankomatlarynyň köpesinde pul ýok. Ýurtda örençäkli görnüşde ýola goýulan nakt bolmadyk tölegleriň kabul edilmegi de soňky döwürde köp ýerlerde besedildi. Yerli ýyrat öz puluny naktlaşdyrmak üçin ençime sagatlap nowatlarda durmaly bolýar. Azatlyň habarçylarynyň 17-nji ýylda aýtmagyna görä Maryda bankomatlaryň köpesinde pul ýok. Şu sebäpden käbir aparatlar aýrylýar. Ýylaty öý hojuluk hyzmatlary üçin tölegleri tölemäge mejbur etmek boýunça çäreler Türkmenistanyň Demirgazawynda Daşowuz vilayetinde hem gözeýilýär. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň maglumatyna görä Daşowuzda häkimetler döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerinden gaz üçin tölegleri talep edýärler. Türkmenistanda ýylatyň harçlaýan gazy, togy we suwy üçin tölegler hasaplaýjy guralaryň görkezüjileriniň esasynda ketgitlenýär. Gaz we suw ölçejileriň köpçüliklerine oturdulmagy 2018-nji ýylyň güýdünde ýylata 25 ýyllap berilen ýeňillikleriň doly ýatyrylmagynyň soň başlanypdy.